Awganistanda izleyilne olan 3 tane yer titreme Türkmenistan'ın serhet yaka şehirlerini hem bimada etdi. Buların arasında en köp täsirlenen Tawtawazar we Guşku boldy. Waka yerinden gelýän habarlar bolsa şeýlerak. Adamlar öýlerine girmäge gorkýarlar. Çağılar aç susuz. Emma şol wagt biziň öýümizin ýanyndan Gurbanuly Berdi Muhammedowyň adyndan owgan doganlarymyza insanperwerlik kömegi diýilip ýazylan 3 tane uly ýukulow geçip gitdi. Bu sözler şol ýukulowlaryň suraty düşüren Tawtawazarly ýyldaşymyza degişli. Onuň ýeren maglumatlary bize ýene de bergezek Türkmenistandaky sözde döwlet diýilýän guramanyň halka peýda bermeýändigini suwd etdi. Hatta uğradylan kömekler Awganistandaky türkmenleriň hem eline geçmendir. Iwerlen kömekleri beýlek milletler öre azasynda paýlaşypdyrlar. Emma Baraman atly türkmen owasy şu wagt aç susuz gijanyň soňunda daşarda 2 hepdeden bäri durmuş sürdürip gelýärler. Olaryň aýtmagyna görä garrylar we çağalar keseçiligi tutulypdyrlar. Şu wagt derlerinde galan iň soňky azyklary hem sarp edendiklerini aýdýarlar. Salam aleykum. Türkmen dağlar. Bize 10 gudmalya yerin titränne, awara, sergezdan, çöllerde, giyce soğukta, günniz kızgınna, bar yoğumuzu 10 günden beri iydik, iýmesem ama avalmıyor. Sizden haýyş edýän biraz kömek edin, çağılamız, yaşullamız, soğuğa, kesellep, dektere körkezmäne zadymız yok. Bir gayrat edin, bir dektere körkezer ýaly kömegiňizi bize bir açyk getirjek bolun. Köpden köp taňyr ýalkasyn, Allah ýalkasyn. Şol sanda Berdi Muhammedowlara ýakyn garyndaş ýagny ýegenler ady bilen ýakasyny tanadan terror topoluň ilen satanlary Afrika ýurtlarynda goýu gazyp mal öldürip Afrikalılara sadaka paýlaýar. Bularyň bu häsiýetler halkda uly nägilelikler döretmäge dowam etdirýär. İldeşlerimizin aýtmagyna görä adamlar gorkup öýlerine girip bilmeýärler. Bize yer titremäniň boljakdygyny altyn asyr habarlaşyp ulgamy telefonlarymyza SMS uratmady. Hatta yer titreme boldy diýip garyndaşlarymyzy habardar etmek üçin ýazan hatymyzam gitmedi diýip özleriniň şular ýaly hadiselerden habardar edilmeýändiklerini gaýta tersine habar bermek üçin ýazan yer titreme boldy diýilen sözde de altyn asyr habarlaşyp ulgamy tarapyndan gadagançylyk girdilendigini bize habar berdiler.